Salam adyrly dostlar, mehman watandaşlar. Kanalymyza hoş geldiňiz. Biziň bugünkü videomuzy size kompýuterlerdeäki komandar titrler hakynda gurulmaýarmykçy. Komandar titrler näme? Komandar titrler programa ulanmazdan gönderilýär. Kompýuteriň özüne hat görnüşinde, komanda görnüşinde hat girdip bir hereketi ýerine ýetirýär. Onda näme gelin videomuza girişelim. Komandar titrleri girmek için şu gözlenýän ýerden orçça komanda istrak adyp ýazyp bilersiňiz. Eger kompýuteriňiz elbetde rus dilinde bolsa görüşimiz ýaşyta çykdy. Ýa-da dostlar has ansat görnüşi Windows goşmak er. Bozun klavişini basýas we görüşimiz ýaşakdy penjeresi peýda boldy. Şonda SMD komandasyny girýäs we enter basýas. Görüşimiz ýaly biziň komanda penjeremiz peýda boldy. Men bugünkü videoda size öwretjek zatlarym uniwersitetde berilýän zadanýalar boýunça bolar. Onda näme? Gelin zadanýalara başlaýaly. Biziň birinji zadanýamyz dostlar şu komanda penjerejigimiziň arkasyna fonu we titriniň, hatynyň, tekstiniň reňkini ýetmeli. Onuň üçin şu ýokargyra barýas, ekranyň ýokargyrasyna we myşkanyň sag ýüzüne basýas. Ondan soň swojstva şoňa girýäs. We görüşimiz ýaly dostlar, ştaýda bölümler bar. Şondan sweta penjerejigimizi saýlaýas. Ýa-da şonda durmaýky. We şu ýerde fon ekrany ştaýdan islenýän saýlap bilýäs. Gelin mysal üçin menki de göwgün saýlalym. We tekstini ýetmek üçin tekstna ekrany. Onuň üçin gelin gyzyl saýlaýalym. Mysal üçin meselem. Ne görüşimiz ýaly ýetgedi. Gelin dostlar göze ýakymly bolar ýaly. Öňkü görnüşime dolalym. Men üçin has bulardan gara renk ýaraýar. We şu ýerden şriftini biraz açyklyrda ýaly. Benim 36 dolaylı. Ve dostlar gelin bu birinci komandamız bilen tanış bolalım. Bu şu hatyň reňkini ýetmek üçin color komandasy. Color eger nähili reňkini ýetkeçini bilmeseňiz, color help diýip ýazýaňyz kömek bolýar. Ve şu ýerde size hemme görnüşini çykarýar. Hemme color nol ýazsaňyz, gar renk, bir goýsaňyz sini, gög renk we şolar ýaly ýa-da çykarýar. Gelin dostlar, menkide ýaşy renk goýalım. Color diýip ýazýas we ikini goýas. Görüşimiz ýaly. Ve indiki ekrany eger arasylajak bolsak, layers diýip ýazýas. Bu doldurulan görnüşinde layers bolýan ýerçe we ekranymyzy öňkü görnüşine araslaýar. Biziň zadanýamyzda indiki etmeli zadymyz dostlar. Text faýlyny öwretmeli. Bilşimiz ýaly text faýl Word'da zatdy bar. Soňra TXT formatly. Onuň üçin text faýlyny öwretmek üçin copy-con komandasyny peýdalanýas. Copy-con diýip ýazýas. Ve bundan soň faýlymyzyň adyny girýäs. Mysal üçin näme diýelim, meniň faýlym diýelim. Meniň faýlym. Ve izinden ve munyň izinden nokot we formatyny girýäs. Format text we faýlyň bilşimiz ýaly TXT bolýar ve enter basýas. Görüşimiz ýaly dostlar, hiç zat çykmady. Bunyň sebebi bolsa, biz eýýäm şu edilen faýlyň içinde dur. Bunyň içine gaýsydyr bir hat girdimeli ýa-da gönç kawan gelin bir zat girdelim. Benim salam dostum. Ve näçe enter bassaňam şundan çykmaýar. Bundan çykmak üçin Ctrl Z basýar. Ve soň enter basýar. Ştaýda görüşimiz ýaly dostlar. Skopirowany faýl
adynny bir diye bir file provide edilen Geliňinle şu biziň ýazan döreden failimiz barmy ýokmy şonu görelim. Onu tapmak üçin şu ekranymyza görýän şu adresimiz boýunça kompýuteriň içinden prowadnikden gözlemeli bolýar. Gelin ona geçelim. İlk bilen Windows'a geçeceğiz. Bundan sonra Portsuvat'a gireceğiz. Yankıda görüşümüz ýaly users yazılgydy. Ve ondan sonra öz adyny isteyeceğiz. Ve görüşümüz ýaly meniň failim şu ýerde bar. Gelin içine de girip görelim. Basta aýdym bolýar. Görüşümüz ýaly dostlar, salam dostum. Ýazylgy hakykatdan döredilipdir. Bizim zadanyamyza indiki etmeli zadymyz dostlar. Şu häzirki adresdäki häzirki yerleşen papkamyzdaky faillerin ismini çykarmaly. Atlaryny, ýani näme fail boldyny onu çykarmak üçin dir komandasyny girdiýär. Dir komandasyny girdiýär. Görüşümüz ýaly dostlar, şu adres boýunça şu papkanyň içinde şu failler bar. Ve olaryň döredilme aty bar görüşümüz ýaly. Berde VirtualBox, Rабочий stol var, dokument var, skачать edilen failler var. Görüşümüz ýaly 17 papka var ve içiniň boş ýerini aýdýar. Şunça megabayt, şunça gigabayt. Biziň indiki zadanyamyzda dostlar, şu çıkaran hatlarymyzyň hemmesini köperdip alýas ve ýanky döreden tekstimiziň içine goýýas. Gelin bulary alalım. Belläp aldyk. Ve inne biziň ýazymyza dolanmamyz üçin ýokaryky strelkany peýdalanýas. Görüşümüz ýaly Copycon meniň failim ve enter basýas ve şu ýerde copyright edenimizi goýýas. Bunu yes ýaz. Görüşümüz ýaly şuta teksti goýýas ve Ctrl Z i enter basýas. Görüşümüz ýaly skopirowany fail adyn. Bu saxlanýan boldy. Ýerim dostlar gyska wagtyň içinde ýa saxlanýan eden failimizi görelim hakykatdan. Bellendim käsini. Saxlanýan boldy. Portsuvat'a geçeceğiz. Ve şu ýerde girýäs. Görüşümüz ýaly dostlar, ýa bellen tekstimiz bar. Biziň indiki ýerine ýetirmeli zadanyamyz dostlar. Ýa tekst we faili göne şutaýda ekranymyza çykarmaly. Onuň üçin Notepad komandasy girilýär. Notepad ve tekstiň adyny we formatyny girdiýär. Meniň failim ve formatyny görüşümüz ýaly dostlar, şular ýaly çykarýar. Gelin ne varsa dostlar, papka ýasalyň. Papka ýasamak üçin mkdir komandasy peýdalanýar. Mkdir we papkanyň adyny girdiýär. Gelin näme diýelim? Gelin suratlar diýelim. Ulu harf bilen. Suratlar. Gelin ne şu ýasalanyny barlap görelim. Geçeceğiz. Computer, Windows ve Portsuvat'lı. Mesela Recep ve şu yerde bolmaly. Görüşümüz ýaly dostlar, suratlar papkasy bar. Biziň indiki etmeli zadymyz dostlar, haýsydyr bir papkadan şu suratlar papkanyň içine zatlary copyright etmeli, ýani köperdip almaly. Onuň üçin ilki bilen suratlar papkasynyň içine girýäs. Gelin ona girelim. Suratlar diýip ýalňyşam ýazypdyr. Ona girmek üçin cd komandasynyň peýdalanýar. cd bundan soň ýoluny görkezýäs. Yes. Bundan soň users. Bundan soň Recep
ve bundan soň suratlar. Görüşimiz ýaly dostlar, içine geçti. Gelin indi bolsa dostlar, hemme faillar köpeldip alalım. Köpeldip almak için copy komandadan peýdalanýar. Gelin dadanyada berilýär. Windows papkadaky zatlar köpeldip alalım. Copy, ýoluny görkezýäs. Es taýazyk we Windows. Ýene taýazyk goýýas we hemme faillary köpeldmek üçin ýyldız goýýas. Eger ýyldız ýaly takada goýsak, mysal üçin hemme diňe tekst goýup faillar köpeldip alýar. Ýa-da APK goýsak, Android'in birleşenlerini köpeldip alýar. Eger ýyldız bolsa hemme faillar köpeldýär. Görüşimiz ýaly dostlar, köpeldip aldy. Gelin indi barlap görelim. Onu barlamak üçin dostlar, haki peýdalanýarymyz ýaly del komandamyz bilen barlap bilýäs. Hemme bar faillar görkezýär. Ýa-da prowadnyň öz içine girip gaýdan hem barlap bilýäs. Suratlar papka girýäs. Görüşimiz ýaly dostlar, näberli bir giden faillar köpeldip alypdyr. Kompýuteriň öz faillary. Hakatyrly dostlar, mehriban watandaşlar, men şunun bilen şuňky videomy tamamlaýar. Size okuwda işte hemme taraplayın öňüňizde goýan maksatlaryňyza ýetmeňizi arzu edýän. Bu setirlerin, komandaly setirlerin ýene-de izi bar. Onu nesip bolsa indiki videolarymyza ederiz, goýarys nesip bolsa. Nähili teklipleriniz, maslahatlaryňyz bolsa, haýsy bir boýunça aşağıda kommentariýlarda ýazyp bilersiňiz. Indiki videolarymyzda görüşýänçe, hoş, sag bolun.